النبي الكريم الأمين جهان روشن است از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشان مسجد و منبر و درسگاه کی باشد در قیل و قال محمد Tamamy hazirin mejlislerden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe durud şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly hormatly muhlis mutadayyin musulman biraderler. Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sirati Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 173-lenji dersi beýan bolmaly. 173-lenji silsilesi huzurlaryňyzda piş bolmaly. Allah Taala hemmelerimize sehi suratda eşitmeklige we men bende ajiza sehi suratda düşündirmeklige, aýtmaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin we hemmelerimize öz zindeliklerimizi öz adabu ahlaku kirdaru guftaru raftaru atwar muamele we muaşyralarymyzy Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek uswe-i hasenelerine, taryky zindegilerine mutabyk aýlandyrmaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Amin diýiň bu awazy bilen. Aziz kowumlar, öňki mejlisde eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Umman diýen memleketiň padyşasynyň adyna ki onuň adyna Jeýfer diýorse we Jülendi diýen padyşanyň perzendisi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zamanasynda şol Jeýfaru munuň agasy Abd bul ikisi Ammanda padyşasy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularyň adyna walanama iberdi. Sene ýedilenji hijride Zulkadatul Haram aýynda Hezreti Amr ibn al-As razyýallahu taala anhunyň tawassuty bilen şolaryň elinden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dawatnamany Ammanyň padyşasyna iberdi. Gablan wakea ýarpy bolup galypdy. Eşitdiňiz ki, Hezreti Amr ibn al-As razyýallahu taala anhu Amman diýen memlekete baryp, Jülendiniň ketde ogly Abyt diýen bul öz doganynyň muawini awwalysy padyşalykda muňa mulakat etdi. We muňa aýtdy ki, Men Hazreti Muhammedi Mustafa Ahmedi Mujtaba sallallahu aleýhi we sellem ahyruzzaman pygomberi tarapyndan namaýanda bolup geldim we olaryň walanamasyny sizlere alyp geldim diýdi. Abdyň özi aýtdy ki, Şu pillän atamyzyň jaýyna janyşin bolan, padyşa bolan doganymyz Jeýfer bolýa. Sen walanamaňy şoňa eltip görkezginiň. Men hem saňa rahnamalyk edeýin, bile ýanyňda baraýyn, amma senden birnäçe sowallarym bar diýdi. Bir azrak sowallary sorapdy. Ony öňki mejlisde huzurlaryňyzda beýan etdik. We şul sowalyň üstüne gelipdi, dakyk mutawajjih boluň. Abdyň özi sorady, Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu ta'ala anhudan Sen nirde musulman bolduň özüň diýdi. Amr ibn al-As radıyallahu ta'ala aýtdy ki, Men Habeşada Şahy Nejaşi Ashamanyň eline beýat edip şo ýerde musulman boldum diýdi. Soň Abdyň özi sorady ki, Aýa Nejjaşy hem musulman boldumy? Olam iman getirdimi? Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu ta'ala aýtdy ki, Beli, Nejjaşy we onuň wuzara we wukalalary we onuň bataryku asakyfalary Danyşmend-u muhasyn sefid-u ulamalarynyňam bir tedady musulman boldy diýdi Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň abdyň özi sorady ki, Amr ibn al-As, ras aýtgynyň, aýtýan gepiňe pikirlenip aýtgynyň, Abrowment we izzetment adamyň ýanynda ýalan geplemeklik köp bir ketdeken aýp diýdi. Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu ta'ala aýtdy ki, haşa we kalla, hergiz men ýalan aýdam ýok. Kasam Allah'a ki Neccaşi musulman boldy. Ashameý Nejjaşy we onuň bir tädat wuzara we wukala, asakyka we bataryka we danyşmentleri musulman boldy. Men ony gözüm bilen görüp we gulagym bilen eşidip gaýtdym diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň Abdyň özi sorady ki, Habaşa Rumyň tasallutynda-ty. Kaýsar Rum, Amperatury Rum, Nejjaşynyň musulman bolanyny eşiden ýokmyka? Ol näme aksyl amal görkezdikä diýip sorady. Amr ibn al-As radıyallahu anhu aýtdy ki, Herkili Rum, Rumyň padyşasy ki onuň ziri asarynda tahti tasallutynda Habaşanyň memleketi hem bardy ki bular jizye berýärdi. Hiraç berýärdi. Rumyň padyşasyna Bil-ahyra bu musulman bolandan soň hiraç bermekligi bend etdi. Amr ibn al-As radıyallahu ta'ala aýtdy ki, men özüm gulagym bilen eşitdim. Ashameý Nejjaşy aýtdy ki, indi men Kaýsary Rumga Kaýsary Rumga bir dirhem hem hyraç bermeklige amada däl. Eger meniň bilen mukabala etse jihad etjek, bolmasa men musulman boldum, indi hyraç berip Rumyň tasallutynda, Heraklyň tasallutynda men asaratda we onuň ziri tasallutynda ýaşamaýan diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň Abdyň özi heýran galdy. Bul aýtdy ki, Nejjaşynyň özi nädip bu rakam gaýrat-u jürat tapdyka? Ki Rumyň mukabalasynda durup we oňa hyraç bermeklikden inkar edip, we onuň özi Amperatury Rumyň mukabalasyna bagawat edip duruşlygy bul bir taajjup gep diýdi. Soň Herkil Rumyň özi aýa bilýärmiň näme şul amal görkezdi Nejjaşynyň mukabalasyna diýip sorady. Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu anhu jogabynda aýtdy ki, Wagty ki Nejjaşynyň musulman bolany we onuň hyraç bermeklikden inkar etmekligi ol Kaýsary Ruma ýetişdi. Ki Kaýsary Ruma Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hem walanama we dawatnamasy ýetişipdi. Munuň wakyasyny kablan sizler eşitdiňiz. Ol taju tagty elimden gider diýip we milletiň üstüne hüjüm edişini, tazahurat edişini görüp, musulmanlykdan el çekipdi. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge tahaif we hadaýalaryny iberipdi we bil-ahyra Nejjaşynyň musulman bolanyny eşidip, Herkili Rumyň özi hamuşlyk ygtyýar etdi. Ol hiç närse diýmedi, aksül-amal görkezmedi, ýagşy edipdir ýa ýaramaz edipdir, hiç närse diýmedi. Soň Herkili Rumyň bir dogany bardy. Munuň özi köp gaýrata münüp, gahar edip agasynyň ýanyna geldi, ki munuň adyna Ýanak diýerdi. Ol gelip aýtdy ki, seniň ziri tesellutyňdaky Nejjaşynyň özi, ki ol bizleriň gulamymyz haýsyýetinde, ki ol bizleriň dinimizni terk edip, musulman bolupdyr we hiraç teslim etmeklikden, hiraç bermeklikden inkar edipdir. Bizleriň kuwwat-u takatymyzyň mukabylyna bagawat edipdir. Sen ony öz halyna goýjakmy diýip şo diýdi. Herekeli Rumyň özi jogabynda aýtdy doganynyň jogabynda Nejjaşyga men ygtyýar berdim. Näme halasa etsin we haýsy dine dahyl bolsa bolsun we maňa bir dirhem hem hyraç bermese, men onuň üstüne haýsy leşgerkeşligim we ýa etirazym ýok diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bolsa islamyň syýasatu roby Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dawatynyň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetiniň, şeriatynyň ru'bu syýasaty ki, kafirleriň padyşasy, aberkudratlary we amperatorlary Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dawatnamasy barandan soň elden aýakdan düşdüler, kellelerine bir pikru gam peýda boldy we olar öňki halatlarynda däldi. Bil-ahyra, Abdyň özi bir wakyany eşidenden soň köp taajjuba galdy. Ýene heýran galyp sorady ki, Eý Amr ibnil As! Sen öz Perwerdigaryňa kasam içip aýtanyň şul gepiň rastmy? diýdi. Amr ibnil As razyýallahu taala anhu kasam içip aýtdylar ki, Meniň bol aýdyp oturan gürrüňlerimiň zerre-zerresi ýalan däl, hemmesi barhak şul wakyalar Zamany garypda wukuwa geldi, hemmesinden meniň habarym bar diýdi. Soň Abdyň özi sorady ki, Ho, indi sen muny maňa aýdyp ber ki, sizleriň bul paýgamberiňiz nämä tarap dawat berýär? Bizleri, ynsanlary nämä tarap dawat berýär? Amr ibn al-As razyýallahu taala anhu aýtdy ki, biziň paýgamberimiz Allah subhanahu wa taalany wahdahu la şerik tanymaklyga we oňa itaat we bendelik etmeklige dawat berýär diýdi. We onuň magsyýet we nafarmanlygyndan, kufr we şirk we zulm we istibdatdan gaýtarýar diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. We sileý rahm etmeklige tarap höküm etýär diýdi. Zulm we taaddi we tejawuz, zina we şerab we qimar, haramhorluk, tamamy mafasidi ahlakylardan gaýtarýar we tamamy kary haýyrlara tarap buýurýar diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň Abdyň özi aýtdy ki, bu nepbela bir ýagşy dawat ekeni. Nepbela bir ýagşy din ekeni. Nepbela bir ýagşy paýgamber ekeni. Meniň aha ýüregime ol paýgamberiň muhabbeti we onuň dininiň muhabbeti meniň kalbyma dahyl boldy diýdi. Subhanallah diýip awazy. Kaşki meniň doganym Jeýferiň özi hem seniň şul dawatyňy kabul etse, ikimiz bile ittifakan musulman bolsak, Dini islama dahyl bolsak, güli gülzar bolsa, amma men gorkýaryn ki, meniň doganym öz padyşalygyna magrur bolup, padyşalyk elimden gider diýip, dini islamy kabul etmezmika diýip şuňa teşwişim bar diýdi. Hazreti Amr ibn As radıyallahu anhu aýtdy ki, seniň eger doganyň Jeýfaryň özi musulman bolsa, biziň paýgamberimiz ony saltanatyndan salbe salahiýet etmeýär. Belki ony öz saltanatynda, padyşalygynda berkarar goýar we bir kança ahkamat-y şer'ileri bar, şonuň tahtynda onuň özi öz wezipesine enjam berer diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bilahyra abdyň özi Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu ta'ala anhuny alyp, Jeýfar doganynyň ýanyna alyp bardy. We munuň özi öz tagtynda tamamy wuzara, wukala we muşawirleri bilen otyrdy. Abdyň özi aýtdy ki, Ahyrzaman pygamberi ki Tawrat we Injilde onuň alamat we nyşanalary beýan bolan, Ki onuň özi nubuwwet-u risalata dawa eden, asmandan oňa kitap-u wahyý gelen şol pygamber tarapdan bizlere bir namaýanda we onuň mektuby gelipdir diýdi. Subhanallah diýiň baba. Soň Jeýfaryň özi aýtdy ki, alyp geliň. Onuň namaýandasyna duşaly we onuň mektubyny okyp göreli. Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu anhuny alyp bardylar. Wagty ki bulary alyp barandan soň Jeýfaryň eline Amr ibn al-As radıyallahu ta'ala anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň walanamalaryny teslim etdi. Mahzar-y amda paýtagtda tamamy danyşmend wuzara wukaralaryň huzurynda Jeýfaryň özi öz eli bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň walanamasynyň pakedini açyp we muny mahzary amda okydy. Ki, kablan eşitdiňiz bul dawatnamanyň mazmuny we ybaraty nämedi? Muny okyndan soň Jeýfaryň ol sorady Amr ibn al-Asdan, eger bizler musulman bolsak, bizlere Pygamberiň tarapdan näme ferman bolar? Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu anhu aýtdy ki, Allah Taalaga wahdahu la şerik ibadet edersiňiz. Muhammedur Resulullah'ın nebi berhak tanyrsyňyz. Saltanat-u, padyşahat-u, mes'uliýet-u riýasatyňyzy Kelamy ilahi, kanuny ilahiga mutabyk enjam berersiňiz diýdi Subhanallah diýiň bawaz bilen. We bir muhim kanuny şul ki, baýlardan zekat alarsyňyz, garyplara taksim edip berersiňiz, Milletiňizde garyp, ýetim, mazlum, miskinlerge muawinet-u, hemkarlyk-u, himaýat edersiňiz diýdi. Subhanallah diýiň baba diýdi. Jeýfaryň özi muny eşidenden soň, walanamany okyp görenden soň munuň ýüregine hem bir täsir dahyl boldy. Subhanallah diýiň baba diýdi. Bul aýtdy ki, maňa iki gün wagt ber diýdi. Iki gün wagt berdi. Bil-ahyra, bularyň bir garryk galan atasy bardy, Moýsefit. Şonuň adyna Jürendi diýerdi. Owal padyşa şoldy. Soň bul garryk elden-aýakdan galandan soň, oglanlaryny öz jaýyna mukarrar edendi. Bul atasy bilen meşwere etdi. Atasy aýtdy ki, şol pygamberiň namaýandasyny meniň ýanyma alyp geliň diýdi. Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu anhuny Jülendiniň ýanyna alyp bardylar. Bilahyra Jülendige dawat berdi. Jülendi eşidip iki ogluna hem aýtdy ki, bul namaýandanyň aýtýan gepi hak we kaýsy pygamber tarapdan namaýanda bolup gelipdir, onuň pygamberligi hak. Biz Tawrat we Injilde ony okyp gördük, ulama we danyşmentlerden ony eşidip gördük, hemme aýtýan gepleri we berýän dawatlary, gaýtarýan närseleri hemmesi barhak, ogullanlarym eger kamyýap bolaýyn diýseňiz musulman boluň diýdi, Subhanallah diýiň baba. Bil ahyra Jülendi. we onuň iki ogly Abdu Jeýfar üçüsi mahzary amda öz islamyny we imanyny yglan etdi we memleketi Ammanyň bir kesir tädat milleti, danyşmentleri, ahbar-u ruhbanlary musulman bolup, Milleti Ammanyga Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dawatynyň berekedinden Islam neşir boldy Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bil ahyra Hazreti Amr ibn As radiyallahu taala anhu bular kamyýaplyk bilen, izzet we abru bilen, köp belan tahaif we hadaýalar bilen, hoşbagtlyk bilen bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna wapas geldiler we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge jerýanatlardan habar berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Amr ibn As radıyallahu anh hakyna dua etdiler. Allah tebarek we taalanyň bul beren fathu, nusratu, piruzlyk we kamyýaplygyna şükürgüzarlyk ada etdiler. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. We ýene Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir walanamany Ýamama diýen mantykanyň reisi Hawza bin Ali diýerdi, munuň adyna bir walanama iberdi Salit ibn Amr radiyallahu ta'ala anhudan. Hazreti Salit ibn Amr radiyallahu ta'ala anhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mektubyny alyp Bol Ýamamanyň reisi Hawza bin Alynyň ýanyna ýetişdi. Bilahyra bir azrak Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özüni, nubuwwet we risalatyny, dinini muarrifi edenden soň Hazreti Salit ibn Amr radıyallahu taala anhu Hawza bin Alynyň eline Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň walanamasyny berdi. Soň bol Hawza bin Alynyň özi okyp görenden soň her kimiňki Allah tebarek we taala takdyr we kysmatynda iman we islam nesip etmedik bolsa ol Musulman bolup bilmeýär. Her kimiň ýüreginde yhlas bolmasa oňa iman nesip bolmaýar. Bol Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hatynyň jogabynda aýtdy. Ma ahsana ma tad'u ileýhi we ajmala. Nepbela ýagşy dine tarap, nepbela ýagşy ýola tarap dawat berýär ekeniň. Behterin dine, behterin ýola tarap dawat berýär ekeniň. Amma eý Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, sen bilýärsiň ki arabyň içinde meniň närakam ro'bu, debdeba we syýasatym bar diýdi, Hawza ibn Ali aýtdy. Eger men musulman bolsam, iman getirsem, Ol emri ki saňa berlen nubuwatyň kança mukdaryna men şerik etjek diýdi muňa gara. Eger meni paýgumberlige şerik eder ýanak bolsaň, emri nubuwata, emri nubuwatdan maňa sähm berer ýanak bolsaň, men musulman boljak diýdi. Näme üçin ki, meniň milleti arabyň üstüne, meniň robu, syýasatu dabdabam, meniň rulam, meniň tasallutym zyýat, şol jähetden öz emriňe meni şerik etmeseň musulman bolmaýan diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Hazreti Sureýt razyýallahu taala anhu mektubnamanyň jogabyny alyp geldi. Amma bol Hawza ibn Alynyň özi bir azrak tohfa we hadiýeleri hem berip goýberipdi. Bilahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna Gelip, onuň jogabyny aýdandan soň, Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem aýtdy ki, Nubuwwatu risalata şerik etmeklige o ýerde goý diýdi. O rakam ja talap, mansap talap, çöwki talap we rul talap bolsa, men oňa musulman bolanlygy üçin bir garyş ýeri hem berip bilmeýän diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Ha, bir garyş ýeri hem men oňa berip bilmeýärin diýdi. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Bul Hawza ibn Alynyň özi halak boldy we onuň mülki hem halak boldy diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýiň bawaz bilen. Soň Pygamberlerimiz şo ýerde bir pişingöýlik etdiler. Hazreti Jibril salatu we salam gelip Allah tebarek we taala tarapdan. Bolup pişingöýligi aýdyp berdi. Pygamberlerimiz aýtdy ki, Ýamamadan, şol Ýamamadan Hazreti Jibrail gelip maňa habar berdi diýdi. Ýamamadan bir kezzap peýda bolmaly. Bir kezzap peýda bolmaly, pygamberlige dawa etmeli munuň özi. We ol sizleriň eliňizden katyl bolmaly diýdi. Sahabalar soradylar ki, kimiň elinden katyl bolmaly ýa Resulallah? Pygamberlerimiz aýtdy ki, sizleriň eliňiz bilen katyl bolmaly diýdi. Subhanallah diýip awaz bilen. Ol Museýlime-i Kezzapdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahyry wagtlarynda dawaýy nubuwwat etdi. Bil ahyra Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň döwri hilafatynda jezaý amalyna ýetişip, tamamy muttebi'in we muhlisinleri bilen olaryň özi katl bolup, halak bolup, taba bolup gitdi. We ýene Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Demeşkiň emiri Harisi Gassani diýer ki, munuň adyna Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mektubnama iberdi. Şuja binni Wahaby Esedi razyýallahu taalanuň tawassuty bilen we bularyň ýanynda hem dawatnama bardy. Bil ahyra bu näme aksyl amal görkezdi? Bakar inşaallahul aziz aýende mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis wagtymyz kurra boldy. Allah tebarek we taala hemmelerimize Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek zindeginamalaryny Mübarek sünnetlerini, uswe-i hasenelerini mähkem tutup, itaat etmeklige, sünnet tarykada zindelik etmeklige, şeriat-i garra-i Muhammedi sallallahu aleýhi we sellemge amal etmeklige difa we himaýat edip, dünýä we ahyretde izzet we abru we kamýaplygy kesp etmeklige towfyk we hidaýat bersin. Wa ahyru da'wana anilhamdulillahi rabbil alemin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim bi rahmetike ya erhamer rahimin.